Günmatar Türkmenistanda 29 sany nevit we gaz enjamy bejerilse bu sevitin klimata täsirini epesli azaldar. Bu barada Bloomberg neşiri Daşka Gurşow Ilymlary we Tehnologiýalary neşirinde çap edilen täze derňöwe salgylanyp 1 fevralda habar berdi. Habarda Türkmenistanyň 29 sany nevit we gaz enjamyndan her ýyl sydýan metan zyňyndylarynyň möçüriniň ABŞ-nyň Alabama ştatyndaky ähli awtolawlaryň ýyllyk metan zyňyndylaryna takminan deňdigi aýdylýar. Täze derňöwe görä bu zyan yaramaz ide edilýän we syzdyrýan enjamlaryň netijesidir we onuň epesli möçürde öňüni alyp bolýar diýip neşir belleýär. Täze derňöwe görä alymlar Sputnik maglumatlarynyň kömegi bilen metan gazyny syzdyrmagyň möçüri boýunça dünýäde iň gyzgyn nokatlaryň birinde, ýagny Türkmenistanda zyňyndylaryň iň uly çeşmesini keskitlediler. 2017-nji ýylyň ýanwar aýyndan 2020-nji ýylyň noýabr aýyna çenli 30 çeşmeden jemi 944 sany metan sızmasyna syn edildi. Şolardan 20 töweregi aşy güýçli metany az zyýanly uglerod dioksidine ýakmagy betiden nädogry alawlardan gelip çykdy. Bellesek iň ýöneki uglevodorod hemde tebii gazyň esasy düzümi bolup durýan metan kömürturşy gazyna garanda hem has güýçli parnik ýyladyşhana gazy hasaplanýar. Neşir derňöwe salgylanyp metan sızmalarynyň ähli çeşmeleriniň döwlet eýçiligindäki Türkmen Nevit we Türkmen Gaz kompaniýalary tarapyndan dolandyrylýan nevit we gaz ýataklary bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Daşary ýurtly 5 operator tarapyndan dolandyrylýan meýdanlarda synlap bolaýjak metan dumanlary ýokdy diýilip habarda nygtalýar. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden Türkmen Nevit we Türkmen Gaz kompaniýalaryndan kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 2 fevralda yerli wagt bilen ikindine çenli telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Ykdysady girdejileri esasan nevit gaz söwdasyna dayanýan we öz çägindäki gaz gorlarynyň muktary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistan howa goýberilýän ziýanly gazlara barha kän jogapkär bolmakda tanqidlanýar. Adatlyň mundan ozal hem Bloomberg neşirine salgylanyp habar berişi ýaly Türkmenistan planetany gyzdyrýan metan gazyny syzdyrmagyň möçüri boýunça dünýäde iň ýokary derejeleriň birini eýleýär we bu barada ul alada bildirilýär. Neşirin geçen ýylyň 19 oktýabrynda çap eden Türkmenistanyň Hapasyrı adly makalasynda ýurdun çäginden atmosfera zyňylýan metanyň muktar taýdan dünýäde ABŞ-dan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýandygy görkezildi. Türkmen häkimetleri ýurdun nevit we gaz deshalarynyň dünýäde howanyň özgermegine täsir getirýändigi baradaky maglumatlar barada kelam agy söz sözlemeýärler. Ýöne bu habarlaryň fonunda Türkmenistan derwede sevitinde onlarça ýyl bäri ýanyp duran we ýurdun esasy syýahat nokatlarynyň biri bolan açyk gaz ýatagyny ýapmagy meýilleşdirýär. Döwlet baştutany Gurbanguly Berdimuhammedow 7-nji ýanwarda geçiren hökümet mejlisinde köp möçürde ýitirilýän tebii gaz barada gurrun edip, bu ýagdaýyň ekologiýa uzak ýyllar bäri ýanyp duran gaz ojagynyň golaýynda ýaşaýan adamlaryň saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýtdy. Şeýle-de prezident ekspert edip epesli möçürde girdeji alyp boljak çyýgmalyň ýitirilýändigini belläp, vice-premier Şahym Abdurrahmanowa alymlary ýygnap eger gerek bolsa Daşary ýurtly geňeşdarlary hem çekip bu ýanygyny söndürmegiň çözgüdini tapmagy tawşyrdy. Galy bersede vice-premier Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň noýabrynda Glasgow'da geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konvensiýasyna gatnaşyjylaryň 26-njy mejlisine gatnaşyp Türkmenistanyň metanyň zyňyndylaryny azaltmaga aýratyn ünsü jemleýändigini aýtdy. Şeýle-de ol öz çykyşynda Türkmenistanyň global metan borçnamasynyň öwrenişini gutlaýandygyny hem belledi. Biz ähli umumy metan borçnamalary boýunça täze başlangyçlary goldaýarys we oňa dolu derejede mümkin gadar gatnaşmak maksady bilen onuň jikmejik öwrenilmegine gyzyklanma bildirýäris diýip Türkmen Dimi'nin web saýty Serdar Berdimuhammedowyň sözlerini tistirledi. Türkmenistanyň häkimetleri hökümet maslahatlarynda tebigaty goruma üçin iňen uly iş bitirilýändigini aýdýar. Häkimetler we resmi media bu işleri ýurdun çäginde her ýyl oturdylýan bag nahallary bilen delillendirmäge synanşýar.